Yo. Şu wagtçaly gören katedralyň arasynda tuğla bärden diňe Türkmen gaýnagy oturan. Aslında meşhur bärde. Evet, titrem, näme diýäň? Şeýle otyapyň adam, geýber da. Adam akyllyja bola men bunu YouTube'a ýandyrym. Yeah! Dostlar, Nikolaýewdan bugün Odessanyň golaýynda ýerleşen Nikolaýew şäherine ýolagçy. Odessanyň şeýle gezdik. 3 gün galdym. 2 gün couchsurfingde, bir gün hem hostelde galdym. Sebäbi couchsurfingde galan ýerim biraz şäher merkezinden biraz uzagyrak bolan üçin bir gün hostelde galdym. Hostelem 100 grivna. Yani gymmat däli. $4 bolýardy. Ama hostelde galan edil şäher merkezinden ýanjasynda. Sentre ýakyn bolan üçin. Köp ýerini gezdim, ýöne kamera kan alyp bilmedim. Video kan düşürüp bilmedim. Sebäbi ýoluň ýartynda batarya öl galdy da çeýdi. Ýandy da batarya ýokdy. Şonça da alyp bilmedim ýöne birazjyk göreňiziňiz diýip umyt etken. Nähil şäherli arada biraz kelläňizde bir dagtar dörenler. Şäher hakkında aýtsak bolsam, şäheriň ýylaty 1 million köp we bir tabar turist bar, atkan turist. Soň gaty rat gezmek üçin gowy ýer. Her ýer kafe, bar, diskoteka, restoranlar. Soň biraz gymmadyrak Kiýewden biraz ardanrak bolupdyr. Iň gymmat şäher Kiýew. Bu biraz Kiýewden ardanrak, ýani beýlek şäherler öyle gymmat. Olam turistin köp bolanmagy sebäpli. Odan şäher binalaryň köp köne. Ýani odan. Soň deňizine gitdim, plyajkan halymadym. Biraz dadrak ekan. Hapa. Kan düşmedim. Ben sonra düştüm. Onam görendiňiz video alypdym. Ondan kan düşmedim. Bugün bäşden eteden BlaBlaCar'dan gürleşdim. Olam 100 grivna, $4. Şäherem maşyn bilen 2,5 saat dat. 2,5-3 saat. Nikolaýewda da tanyş oglanlar bar. Orada olan ýanyna. Aňarda da neteden videolar. Şu wagt bir katedral eýden. Ullokan. Şonu örkedeýin. Ba. Ulkana. Berýärin köp şunýaly serkiflary, katedrallar ýaman owadan. Ana görüşiňiz ýaly bulam gaty owadan içiniň şekli. Öran. Berýärin oňar oturýarlar. Gaty odan ekan aýtyndan. Şu wagtçaly gören katedralyň arasynda iň odan diýip biler. Atýtgaşyk ekan.
oynaýaly. Saat saat. Dört 11. Yoşlaştan görevereyim. Onu Nikolaýewda görser. Dagay bakar. Dostlar. Suat Nikolaýewda geldim. Dostlarım da tanışlar vardı. Suat çağırdı. Aytşyma halam adresi de bakma aýtdym. Tuğla bärden de Türkmen gaýnagy oturak. Ulam adyň näme dostlar? Döwletde aradım. Näme diýseniz ýa? Döwlet ulam marly bärde okaýan. Görmätiniz kurt? Üçin kurt. Ana tuğla palaw serpdir. Ukrainski palaw. Hemme de atdyň üçin näme tapdy? Kısmıs palaw. Nikolaýew şäherine. Nikolaýew şäherine näle? Adesa ýakyn şäher. Adesa ýakyn. Kulun arzan şäherden. Milat näçe? Kan hala bolsa bilemem istarym. Bilemem. Ýok, bilemem. Milat başga näme meşhur bärin? Bärde bir meşhur, beýle meşhur. Koyul. Oğlum meşhur. Koydan. Koyun. Ukraina mana hem Düşmeler yetişti. hem ýere oğlum inen mana. Ýok, bäri hak oğlum. Koydan. Baýdan muny bella qar. Ama okuw näle? Okudum da, oku. Biram okuwlary beýleki Liwo har o şäherlere bara arzan eken. Onda nahar ýeli. Hawalaşar. Özüne gowja teredim. Ertine etip bolsa şäheram gelert. Dostlar, Suat Nikolaýewda ödöklerde yerlik restoran, ödök restoranı sonunda yaparken Türkmen sonundan görüşmek gelipdir. Suat Türk'teki bir dostunun jigiti bilen olan bärde okaýar. Döwlet. Bir döwletden. Döwletden näme diýýär? Maslahat. Maslahat. Atrakırla esler. Zat bärde okaýan ha. Nikolaýew şäherinde. Tuğlama üçinji kurt. Wow. Bärde bu opşetlaryň ýany. Edli opşetlaryň ýanjaşynda kel. Ödök restoran. Brother, maýan maçsak. Son hawalaşar. Hawarlaşar diýip. Bärik biram Nikolaýew diýän sebäbi. Orça Nikolaýew Ukrainanyň öýleri Nikolaýew diýär. Seýlem. Ukrainça Nikolaýew ýa orça Nikolaýew. Seýlem. Yani bu tarapdan köpse orça urlaýar. O dat bu taraplar soň günler tarapları soň ýaryp, ýani günler tarapları esasy Ukrainça urlaýarlar. Bärden öküp bolýam. Näçe ýaşynda sen onu näçe çekýän? Çekme da. 14 ýaşyndadyr sen. Nire var ya? Deňde var ya. Deňde. Aňyrda bir Türkmen otur. Näme getiren ýerler iştaý? Udaýkan. Ýaman adama kene kana. Suwaratdan kagaran. Ana tuwam şulla. Ýaşylja. Aňyrlar ketden renk ütgendirler.
Yaňarlaram ýaşylmy? Böyle aktarlar. Nere? O taraftan şimdi. Aňardan plyaj O mı? tarafa var. Gideri? Geçirdim. Yataydan ustaydı ha. Anlatılmaz yaşanır diyor ha. Neyi haydi. Tarif edip olmuyor bunlar. Başka yerde gerek gördüm ya. Bu biraz aparat yani. Gitmese de. Yani şey değil zaman. Şäher soğukta ayakta durmana çalışsa. Ay. Yeah. Evet, titrer. Ne diyorsun? Şey oturdun aradan, geyi burada attın mı? Ava, yaradın mı ya? Geyilip tın var ya. Neyre? Yaşıyorsun bu hayatı. Yaşıyorum. Görnün ha. Ha? Bu hayat ya iyi. Durmuş yaşayan dedim. Yo. Bugün Nikolaýewdaň iň meşhur köçetinde başga meşhur ýerim ýok ben. Başga nere bar? Ha? Dele Bars. O nere? Ades meşhur ýer aýdy otira. Ina iň meşhur ýer diňe bir Soветski köçet diýilýär. Ha? Sovetski köçeti. Sovetski Ukraina'nın meşhur köçelerinden biri. Ukraina. Ne? Oy ne? Same Lush Uystashnaysa. Oy ne diye bidere köçe. Ina görsüňe de lart ýok. Näze? Diňe gyýyn. Diňe ýöremek üçin gelämeseň bäri. Tolka peşkom. Ýöne uzyn o aňyrdan başlaýa. Same dirin. Bärden. Eden akıllıca ola men bunu YouTube'a yandırdım. Gürleyen atlaňa dikkat et bala. Resme belirlen aýra. First Sovetski köçe. Diňe ýörelýän köçe maşina geçme bolany. Görsüňiz ýaly. Awa biram diňe ýöremek üçin maşinada bolany. Diňe tigirdi ýa-da ýörep peşkom esip bolýar. O kafelerde atlar var.
Liza Salatskaya var, gitaristler atlarım geliyor. Son yarak. Onun bärde näsinci günüm her gün usta getirirler men başka hiç hareket yok. Tamam. Buranın tuvaletine gittik. Ya oynadı yani başka da oğlanca yerler var. Yani etaati yeri şulla uduyun köçü. Gidecek şäherde. Hava gidecek şäher Adessa yakın.